Garaşmaňa. Men gelerim. Garaş ýöne çynyň bilen. Dökünne güýz şelpelerin gamlansaňam garaşgym sen. Garaş ýagtyn ýagyş garlar. Garaş zemin gyzan çagy. Özgölere garaşýanlar derrew pälin bodan çagy. Garaşgym sen alys ýerden habar gelmän ýören çagy. Garaş özüň bilen desseň garaşýanlar iren çagy. Garaşmaňa. Men gelerim. Bessirini bolly bir çen unut onu diýenleriň garaşyp sen ýakyn için. Goý anansyn oglum ejem ýokdugma bu dünýäde. Ot başynda dostlarym jem bolup işdin matam şerbedin. Goý diýsinler alyp bada yatan yer bolsun ýagty. Garaş. Garaş howlukmada içme olar içen wagty. Garaşmaňa. Men gelerim. Dikleşerin ajal bilen. Garaşmadyk bennilerim goý diýsinler bagty gelen. Garaş hergit etme heder. O dişinde garsam meni şol garaşmak halas eder. Garaşmadyk bilmez muny. Bu ahwal biljek. Bir sen, bir de menim özüm baryn. Goý diýeýin, tapyp bilmen, garaşmakda senden zorun.